30. mayda ýene-de İstanbul Howa menzilinde Türkmenistana gitmek isteyen watandaşlar bilen konsul işgäriniň arasynda dawaly ýagdaý ýüze çykdy. O da belli değil yer çıktı. İki çağırlar, karırlar, tamam seyreder. Seyreden için yollar yapık. Nem için yollar yapık, nem için açılıyor. Onda nem için bilet yok. Nem için onda bilet yok. Köpçülügi daşyna üýşüren Aýmurat, bilet garsa çağarlary aljak, olam belli däl diýip jogap bermeginiň arkasyndan uçar biletini almak üçin garaşyp duran zenan watandaşlar näme üçin ýollary yapyp saklaýarsyňyz diýip düşündürüş bermegini istediler. Yok ayıracaktık. Ayalım. Ayırmayan. Soraga jogap berip bilmedik Aýmurat bu edek bakanany telefondan tapdy. Aýdylmagyna görä Aýmurat şol aralykda zenanlara ýertik diýip söwünç söz bilen arkasyny öwürlendige we şeýlelik bilen zenanlaryň gazaplanmagyna sebäp bolandygy içki düşürlen kameralarda yer alýar. Gelişiyeme. Sana gelişiyeme. Ya Türkmen halkı Türkmenistan'ın halkı sürünüyor biliyor musun? Sizin yüzünüzden. İçeri giren Aýmurat köpçülüge ýüzlenip şu haramzadalar şu yerden gitmese bilet satjak däl diýip zenanlaryň mertebesine degiji sözler aýdypdyr. Hem-de ýok bilediň güýji bilen halky birek birege garşy düşürmek üçin provokativ sözler ulanypdyr. Şol sözlerinden soň zenan watandaşlar gaharyny hötte gelip bilmän konsullugyň işgäri Aýmurada hasda agyr garşylyklar berip başladylar diýip şol ýerde duran başga bir watandaş gurrun berýär. Türkmenistanda ýollaryň sebäpsiz ýere ýapyk durmagy köpçülik halkda gahar, gazap we talap döredýär.